Assalamu alaikum ediz alalam. Türkmenin bir nakılı var. Akılın olsa aklına yer, akılın bolmasa nakıla. Yöne nakıla erme uçinem yine de akıl gerek. Yine şol akıl ve nakıl hakkında size bir rivayet aytıp vermekçi. 15. asırda yaşap geçen Sultan Soyun Baykar hakkında. Sultan Soyun Baykar intek doğulmanka bir näçe ýyl odol Sultan Baykaranyň çağısy bolmayan eken. Ve ol köp sadakalar, köp ýagşylyklar edip, öz milletine köp haýr sowaplar edip, Allah Taaladan dilek etmesini dowam edipdir. Günlerde bir gün ol düýüş görüpdir. Gijanyň daňyndaky gören düýüşine bir ýagşy zada gelip Allah Taalanyň sultanyň dogasyny kabul edeligini habar beripdir. Onuň ogly boljaklygyny guşlapdyr. Ýagny bir näçe wagt geçenden soň guýrukly ýyldız dogjakdyr. Egerde sen ogluňy şol gijede ene mährine göwresinde galsa, ol çağa gaty paýhasly, aýratyn dehilli we akylly çağa bolup ýetişer diýip ünnäpdir, habar beripdir. Sultan bu düýüşi görenden soň oýanyp köşk akyldallaryny ýanyna çağıryp, wezirlerini ýanyna çağıryp, düýüş hakynda maslahat edip, halkyň içinden bir ýaş oglany, akylly bir oglany tapyp, ol oglany şäheriň daşragyna ýyldızlaryň gowy görünýän bir ýerine depede oňa ýaşar ýal şert döredip we şeýle tapşyryk beripdir. Haçanna guýrukly ýyldız dogan gijesi derrew maňa habar ber we şol wagtdan 7 ýyl geçenden soňra ol ýaş ýigit guýrukly ýyldız doganyny görüpdir. Bir gije Allah Taalanyň gudraty bilen guýrukly ýyldız dogdy. Ve ol oglan derrew padşa bermek üçin algady. Şol algap barsyna çopan sürüýüniň üstünden bardy we ol çopan onu ogrudyr edip derrew tutdy. Ve çopan hiç göý berenok. Nire algap barýan sen sürüýüni dargatjak bolýanmy? Sürden ogurluk etjek bolýanmy diýip onu ogurlukda aýyplap başlapdyr. Ol oglan öz habar berjek bolýan zatyny näçe aýtmajak bolsa da çopan onu göýbermälik üçin men padşanyň ýörite bellen adamy we aýratyn bir zada habar bermek üçin holup barýan. Egerde sen meni bugün göýbermeseň, sen ul jenaýet edersiň diýipdir. Bolýa men seni göýbermäge razy. Ýöne sen näme habar berjekligini maňa aýt diýipdir. Weli guýrukly ýyldız dogdy, şona habar bermäge barýar. Howa guýrukly ýyldız dogsa näme bolýar? Guýrukly ýyldız doganyň güni göwrede galan çağa üýtgeşik zehilli, paýhasly we ajaýyp akylly bolup ýetişýär. Şony padşa habar bermäge holup gelýän diýipdir. Weli ondan şeý diýdi diýip çopan onu göýberipdir de çopanam derrew şo gijeden peýdalanmak üçin öýüne eňipdir. Ondan soňra padşanyň köşküne gelipdir ýaş ýigit. Weli padşanyň köşküniň garagullary onu göýberenok. Ýene de men padşa üýtgeşik bir habar bermäge geldim diýipdir. Garagullar baş garagullygy çağırtdyrlar. Baş garagul çykyp sen maňa näme habar bermeldigini anyklap aýtmasaň men seni göýberip bilmerin diýipdir. Şonda ýaş ýigit oňa da ýanky habarlaryň hemmesini aýdypdyr. Weli baş garagul bolýa göýberiň diýip ony padşanyň ýanyna çelli uradypdyr da özüm öýüne waka ökjäni göteripdir. We padşanyň huzuruna gelen ýaş ýigit guýrukly ýyldız doganlygyny habar beripdir. Padşa oňa şaý serpaýlary berip, bayragyny berip, buşlugyny berip, onu uradypdyr da padşa da öz öýgüli aýalynyň ýanyna gidipdir. Ýaş ýigidem öz öýüne waka aýalynyň ýanyna ökjäni göteripdir. Ine baglalam. Bugün kugurruk berjek bolýan rowayatym
şundan ibaret. Bu riwayatyň dowamy bar we dowamlaryny geljekki videolarda dowam ederiz. Şu atlykça hoş sag bolun.